Soňlanmaýan hekaýe. 30'dan çalaca geçtim. Köpeltmek 5, 150 mi, 500 mi, 1000 mi? Şonça yaşan ýaly. Şol ýaşda aklar ýar ýadow, şol ýaşda aklar ýar iýren. Gynan aýdym. Sen ýeke galypdyň. Ýeri ýan ýollaşyň näme? Saňa gollaw bermedimi? O barada gurrun bersene. Nädir tanışdyňyz? Nädir turmuş kurdyňyz? Öýde nähili? Maral diýäňmi? Maral. Biz duşman durmuş kurduk. Maşgalamyz gatnaşýar. Bir obadan. Şu wagtlar biziň obamyzdaky bir sadaja gyzy. Şonu ilki görümde gör nähili obadan, nähili mehirli, süýf maňa gerek gyzy eken diýipdim. Bir näçe gerek duşdyk, gepleşdik. Soňam öýlendim. Pikir etdim, wagtyň geçmegi bilen onu has güýçli söýerin, özüme hasam ýakyn görerin. Ýöne gynasak da bolmady. Näçe dyrjaşlamam. Maral söýüp bilmedim. Garaşanım bolmady. Nähili aýtsam kam. Şoň ýanyna kam hemişe bir zat ýetmeýän ýaly. Ne bilen belki şonu kim bardyr? Aslında maral gowdur. Diýsen gowy, arysy, dogruçul. Hawa, onu da ne bilen? Elbetde adam başga zatlary mätäçlik çekýär. Sen emisledin. Sen emeň ýaly gynanyň Nusret. Ýöne gaharlanım da. Ne diýin? Süňksüz dilimi saklap bilmedim. Saklap bilmedim. Göwnüňe degdim. Günäm geç. Geçirermi? He? Ne oldu? Ya nätdiňiz? Tap bildiňizmi? Yok. Yok. Hiç kimi görmediňizmi? Hiç il yok ağam. Sen men gözümde asla düşmany meňden ok bilýänmi? Dost bolmagma mahmal. Käşke hemişe şeýle ortadyk. Bir-birimi de düşünsek, hasam gowy tanasak, şeýle dämi? Nusret. Ötünç sorayan, bağışla. Ýalňyş sözler aýtyp duryn. Şeýdip ýygy-ýygydan bir ýerde duşa ýerleýän. Birek-biregi ýakyn bolali. Geçmişi unutali. Öňümüz, gelejegimiz durmuşdan lezzet almak barada oýlanali. Evet ya. Şeýle dämi? Özgünüňe oýanoklar gerek. Kaçma dur. Kaçma.
Senin öldürdün ahiri. Ne etmelinni? Men öldüremek. Oňa ýazy ýykyldy. Onsoňam senem kowaladyň ahyry. Şimdi ne yapayım işte tekrar? Polisiye. Kaçaly dost, kaçaly. Dangatman kabili torlor. Onu gömeli. Ve selam iş tamam. Yok. Bu uzağa gitmedi. İstanbul'un ehli köçülerine aylanıp çıksamam. Seni tap bilmen. Nire? Nire gidip bildin sen hıyal? Nire? Nire? Sen nirede hıyal? Hıyal? Nirdeke hıyal? Sen nirdeke? Hıyal? Hıyal yerden kovmu? Bu men oğlum, biraz rahatlan. Ha, Arif usta. Seni alad ettim oğlum, haber alayın idim. Aylanmadık köçeğim, geçelgem kalmadı. Can etsemem alan ok. Telefonu burada tutsa burada tutan ok. Nimetçemin bilem ok Arif usta. Özgörem umidini üptür, oğlum öýe dolanıp geldi, inni izine kaydık gelmez diye. Ayak Allah'ına dilek ediye. İyidine kayıp gelmeyen hiç. Korkayım azel, Arif usta. Başını kovuğa salarım kadıp katı korkyan. Ha işte diyen dilek et, Arif usta. Şoňa bir zat bolsa men yaşap bilmen. Elbette dilek ederin oğlum. Sen şu meselede can etmeğin, hakikattan berk yapışmağın, Hudaýyň dergähine ehli amallardan az ýokarda orna münasipdir. Dilek etmeňi dowam et, menem sana o minniýin. İnşallah Arif usta. İnşallah. Aýdyşyň ýaly bolar. Bir näçe saat öň öýdüne gidipdir. Häzir hiç ýerde tap bilem dok. Howada sowuk, üstüne barmagy ýerem ýok. İnim, haýyş edýän rahatlan. Ulagasyn hiç kim habarlaşyp bilen ok. Ne insi, ne maşgalasy, ne de men oňy betbaçylyk uçlar bolmamakman. Siz oň näme bolýan? Men oň dosty. Yeri, maşgalasy nirede? Näme üçin olar gelmän siz geldiňiz? Maşgalasy bilen dawa etdi. Onsoň öýden çykyp gaýtmagyň sebäbim şol. Düşnükli. Öýden çykana näçe wagt boldy? Günertadan soň. Şol mahallany ber tapam dok. 7 saatda boldy. Belkim 10 saat, belkim 10-dan köp. Haýyş edýän bir zat edäňde. Edir şu wagt elimizden gelýän zat ýok. Dereksiz ýitenden katarına goşmak üçin iň bolmanda 24 saat geçen bolmaly. Näme? O nähli 24 saat. Şu wagtyň içinde bir zatyň üstüne barsa kim jogap berer? Gat görmän, kadar şeýle. Kanun tarapyndan hiç saat edip bilemizok. Eger tümü alamatlarını duysanız, hükman suratda, lukmanı yüzdü. Gözünüzde, burnunuzda, ağrına değmeklikten saklanın. Doğru oturyansan, öyde olun. Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýylyna. Hormatly arkadaşlarymyň, ýaşlarymyň okap, ylymly, bilimli bolup, öz işine ökde hünärmenleri taýarlamak hakyna edýän aladalaryndan uğralyp, Türkmenistanyň telewiziýe, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlangyç hünär okuw mektebi 2020-2021 ýyllar üçin şu hünärler boýunça talyplyga kabul edýändigini habar berýär. Tele radio gepleşikleri guramak we taýarlamak. Tele radio rejissörlüğü işi, tele kinooperatorçılığı işi, kompüter montajçı, ses rejissörün kömekçisi, sport synçysy, montajın rejissörü,
Uromaçy rejissörüň kömekçisi. Maglumatlar ulgamly dolandyrmak. Teleradio kommunikasiýalar işi, bugalterçilik işi, kitapxana we arxiv işi, kompýuter oýunlary 3D ölçeginde modellerleme we animasiýa. Okuwlar tölegli bolup, olaryň möhleti 1,5 ýyl. Başlanýyç hünär okuw mektebine Türkmenistanyň umumy orta bilimli raýatlary giriş synaklarynyň netijesi boýunça kabul edilýär. Okuwlary dolu tamamlanýarlary döwlet nusgasyny başlanýyç hünär bilimi hakynda diplom berilýär. Biziň salgymyz Aşgabat şäheriniň Mäti Köseýew köçesiniň 68-nji jaýy. Oğlum saklan. Bırak. Köpçülük yere gelende ağlın örtüklü gelmek vetim. Örtüklü gelmeli. Maqtumula tamıda maydiyara sağlığın kadırını bilgin hatsa olmaz olmurun. Ölünden başka adamlar göründü de matlagat ver gaytap. Yanında olmalı ne şular yani örtük bakınmalı ne? Gayret et. Bağır yaşlı. Dünyam başıma yıktın. Özümün kimdigime bilemok. Sen hemme zadın yalan, hemme zadın. Sen yalı ece bolman geçtin. Sen yalqıydın bolman geçtin. Senden yatadım, düşünüyorum yatadım. Yüzünden, sesinden, hemme zadından iyirdim men. Men nefsim ağırmaz. İyi de yol yok. O men ömrümü kül etti. Indi men gezegim. Geçirim millet men. Ey Hudaýjan bağışla. Men ne edip bunu yaldan ettim ki? Ne edip ettim ki? Ne edip ağlandım kam ey Hudaý, ne ettim? Nusret. Nusret. Nusret nere garýan? Ödün gynama, ular ýaldat. Peri, haýşeden gepleme. Geplejek, sen gowluň üçin geplejek. Sen kelläň arjaşdy. Ýagdaýyň diýsen kyn. Ýöne höttesinden erersin Nusret. Arkayın bol, meni azajyk dinle. Nusret, haýş edýän. Saňa diýän Nusret. Bar ýok 5 min. 5 min gepleşeli. Şondan soň näme isleseň şonu ediber. Haýş edýän, 5 min. Şoňa hakym bardyr şeýle dämi? Haýş edýän. Ödeletin telefonu ösürlendir. Ya da onu hizmet ediş çeğinden taştadır. Son yine canıdık durun. Maral hanım ertilik tayin. Men iyicek değil. Garaşma. Bakır biz bilen ertirlik edinecekmişsin hanım. Canalı bilen oynap atıyorlar. Maral gelen ok mu? İştahı yokmuşsun Hucoyun hanım. Özleri hivçertin idi. İştahınıza çık olsun. Sağ ol. Senem Nusret barada oylanýan. Vah Nusret, eçeme näme üçin aýtmadym? Näme üçin aýtmadym? Yaradan Hudaý dert bilen melelikde derman berýämişin, gözläp tapardyk da. Aňsat däl ahyry keýwan näde baýsyn? Olam mamla. Näme edenim bolsa eden nökünýändir. Be başarmady bolan biz kıssadyk. Diýmek utanyn bolmaly. Özüniň kemidir öýdenler. Oň näme günahsy var hamdy? Hudaýdan gelene näme etjek?
Barur günahını däl keýwany. Günä bizde. Gelip atası diýip, enesi diýip, derdini aýdyp bilmeýän bolsa günä bizde. Wah men jahan balam. Wah gaty görün mol-molla onu. Şonça gıykylygynyň dawatynyň sebäbim şol ekenne. Men şolun gurbany bolayyn. Maralcan. Yer Maralcan, mehriban gelinim. Ne edip şonça da içinde sakladyň? Ne edip çıdadyň? Yer näçekde keýwany, täledir. Yamandan saklasın. Nusret düngüýçe öýe gelmendir. Nirä gidenim Hudaý bilsin. Näme işlepýär ki? Dinle. Şu sır şu tayda kalsın bolýarmy? Aramızda. Asla bolmadyk ýaly. Meni unutup bilmersiň Nusret. Arkaýyn bol. Gitleýäňem ýatdan çykaryp bilmersiň. Men garaşmaga taýyn Nusret. Dolanyp geljek günüňe sabyrsyzlyk bilen garaşar. Beýle aňsatda parnoýtme Nusret. Barbyr ýene gaýdyp gelersiň. Öz aýaçygyň bilen. Bir zat diýdiňmi hanym? Ýok. Hyýal. Dinleýän kaka. Ömer sen nerede? Giýje öýe de gelmedin. Hyýal etdi kaka. Şonu gözledim, ýöne tapyp bilmedim. Gitti. Ejetilen dawa edipdir. Iqbal hanym ony öýden kowupdyr. Şol pursatdan bärim habar ýok. Men sebäp bolandyr. Oňa hakykat aýdanym üçin aýtmak näme gerek diýsene. Iqbala jeda berjek boldum. Beýleje çekäýdimi? Boljagy iş boldy kaka. Häzir ýeketek möhüm zat bar, hyýal tapmak, garyn zatlaň hiç farky ýok. Men elimden gelýän zat barmy? Bilemok kaka. Häzirlikçe gözlegde. Eger tapsaň maňa habaryny aýt. Ýaşy dilegde bol kaka. Nire barýan? Saňa näme? Janymy halat etmäň barýan. Barbyr erti biruny menim kowmajaň anam ýok. Näme diýjek bolýan? Näme diýjek bolýanmy gaty gowy düşünmeli jefen. Men akmak däl. Bu işe burnuň takjak bolma. Hiç sada düşünen ok sen. Yıllar boyuna äýli etir çekenim bilen ok. Hiç şiiriňden bilen ok. Düşünen zogum. Bilen zogum. Nirde galyň Nusret? Han gelinni? Alo, dinleýän. Salam, men mihmanhanada jaň edýän. Jenap Nusret bilen güleşäjekdim. El telefonu jaň baranok. Öýdüne gepleşek bolýan. Ýok, o şu wagt öýde däl. Näme üçin jaň etdiňiz? Gapçyny mihmanhanamyza gaçyryp durýan, aýdyp beräýin-de. Diýmek hiç mehmanhanada bolup durdy. Bilemok, ady bellenmändir. Ýöne belkim ýalňyşlyk bolandyr. Bolýa bir salymdan ödüm barbarlaryň. Salgyňyzy berin. Ýok, Nusret Korjan aty hiç kim ýok. Berde bolmandyr, belki mihmanyň biridir. Bolup biler. Näme Nusret diýdiňiz öýdýän he? Ýalňyş esitmedik bolsam. Owa. Maňa seret Nusret. İlki maňa seret, soňam ýan ýollaşyňa seret. Kime münasipdiň barada oýlan. Sana kim laýyk? Seni has bagtledip biljek kim? Hormatly jenap, çağalan sadakazy bolsun. Çörek pul bereýin. Çağalan milatmak üçin oduny alyp bilemok. Näçe mer az oturlar, Hudaýyň razylygy üçin bir çörek pul bereýin. Hudaý günäleňi geçsin agam. Bir sadaka bereýin-de. Günälerim öwedin dolarmy? Biljek däl, ýöne maňa dilek etdim. Men ýalyna alaja diýen adama gerek. Gapçygam.
Mihmanhanada gaçyryp durun edýän. Al doňjan. Me al. Ömrüň uzak bolsun agam, sag bol. Alın ağam, noş bolsun. Sağ ol. Özgür, senin berdemidin? Şahin ağa, Otursan bolar mı? geçin oturun. Siz berdin emiş diýeňi. O kadiyetten bu kadiyete ılgayan. Naharım şaydan e-mail bolyan. Bolan zatlar eşitdim, katı gynanım. O ýaňdan bir habar alyp bildiňizmi? Yok. Elbette senem katı gynanýansyň. Hıyal uyam itirim molly. Geçen bir direk yeri aralacak bolup ýör. Peri uyamyň näme işläp ýörini bir Hudaý bilsin. Durmuş hemişe şeýle bolarmy? Adamlar ejir çekip ýörmelimi? Bu dünýäden başga näme garaşýadyň? Göreň okmy? Hemmämiz betbaçylygyň içine oklantyr sahyry. Eýesiz, ýalňyz, hosarsyz. Entek bu dünýäde kän zat görersiň özgür. Ýani ençeme adalatsyzlyk, gapma garşylyk öňde duranlar. Men ömrümde gaty ýer başlady. Özümiň ýekediň maňa gaty gowy duýdurdylar. Inni bilýän. Menem işlejek. Öz günümi özüm dolandıracak. Şu taýda işlejekmi? Bir yerden başlamak gerek. Bu taý başlanýyş ýeri däl. Bu taý gedaýlyň işleýän ýeri. 5 manat pul üçin giýje günüz işlemeli bolsaň. Hatta kelläň gaşamaga deliň degmez, din jalyp bilmersiň. Başlyklaryň guly bolarsyň. Onsoň alaşyrlykdan uyan gelsen etjek, özüň harlyjak bolsaň şu ýoly saýlay. Ýöne gowy ýerden başlamak üçin has gysga ýoluny gözlemeli. Men üçin gysga ýol barmy näme? Mektebe gatnaşamam bolardy. Ýöne indi mektebe de gatnap bilemok men. Men saňa okuýt diýmoga. Hemme kişi maksadyna dogry ýoldan baryp ýetýärmi? Adamyň öňünde müňlerçe mümkinçilik bar ahyry. Meselem, Ay näleýin? Adamlar aýdyp ýör. Bir rehimsiz düzgün başga çykalga goýdymy näme? Göreň okmy? Her kim bir-birini kırjak bolýar. Wagşy haýwanlar ýaly awyny tüýtmüýdi diýerler. Bu bir söwüş. Töwereňe göz aýla, gün güýçliňki, gowurga diýişliňki, uruşda dogry ýa-da ýalňyş diýilen zat ýok. Uruşda aman galjak bolmaly. Ya halat bolarsyň, ýa-da hemişe ezilersiň. Saýlamak öz elinde. Gadymy türkmen topragyna, owadan tebigatymyza bitýän jana derman, şypaly ösümlikleriň iň naýbaşlarynyň biri hem üzerlikdir. Müň derdiň dermany hasaplanylýan üzerlik, inni mehirli sabyn ady bilen müşterilere hakyky temizligini paýlaýar. Mehirli sabyn, saglyk we temizlik. Salam, men adym Keyik. Möwsümlöýün ýiti respirator kesellerinden goranmak üçin arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeli. Käbir adamlar aýsenen tek ýaş, bu ýagdaý sen üçin howp bolýarlar. Emma men muň näme dogry pikirdigini, hemem özüň goramagyň zerurdygyny bilýän. Şoň üçin men köp adamly ýerlere barmadlyga, hemem ýapyk binalara girmedlige çalyşýan. Barayan halatymda men hukmany suratda adamlardan adamdan 1 metr daşda durmaga çalyşýan. Men ağız burun örtüklerini ulanmak babatda öz ýurdumda hereket edýän maslahatlara eýerýän. Nirede bolsamam, üsgüremde ýa-da asgyramda mikroplyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin hukmany suratda el ýalygyny ulanýan. Egerde özümi yaramaz duýsam, ejem Lukman çagyrýança öýde galýan. Ýöne bizdiň özümiz barada pikir edip bilmez. Dost ýarlarym, esasanam golaýmyzda ýaşaýan adamlar barada alad etmelidir. Jemgyýetiň saglygyny goramakda her adamyň öz orny bar. Biziň hemmämiz arasaçylyk kadrlaryny berja etsek, şonu saglygymyzy gorap bileriz. Biz ýokary hilli hyzmatyň
müşterilerin sanynyň köpelmegine getirýändigine ynanýas. Ýokary hilli hyzmaty ýötürlemegi, özümizi ýörelge edindik. Biz ahyrky netijäni kesgitläp işimize başlaýas. Bizim wezipemiz müşterilerimizi maksadyna ýetirmekdir. Müşterilerimizin bir ýadım öňe gitmegi bizi begenlerge. Biz sizin üstünlüğünüzün ilkinci ýadymy. Biz sizin işinizi öňe ýetirjek güýç. Biz madam sizin hyzmatyňyzda. Mahabat müdürlüğü. İşinize itergi berýän güýç. Bugün biz sizi lukmançylyk agyz örtükleriniň hopsuz akynma kadrlary bilen tanış edýäris. Lukmançylyk agyz örtügi ilki elinize almazdan ozal, elleri hökman ýuwmaly ýa-da ziýansızlandyrmaly. Agyz örtükde ýyrtylmanyň ýa-da deperlenmäniň bardygyny barlamaly. Metal ısıtıçly ýa-da syk borunduly tarapyny ýokary edip, agyz örtügini ýerleşdirmeli. Örtügiň renklenen tarapyny özüňizden daşky tarapa ýerleşdirmeli. Metal ısıtıçly ýa-da syk borunduny burnuň şekline görä özgertmeli. Agyz örtük bilen burny, agzy we eňegi dogly yapmaly. Kaptallarda agyz örtük bilen ýüzüň arasynda ışlar bolmaz ýaly, jebet sırlaşyp hökman ýuwmaly ýa-da ziýansızlandyrmaly. Agyz örtügiň süýnýän bagajyklaryndan ýa-da kulaga dakylýan halkalaryndan tutup ony çykarmaly. Agyz örtügi ýüzden daşlaşdyryp üstler bilen galtaşmaz ýaly ony şol görünüşde saklap durmaly. Ulandandan soň ziýansızlandyrjy ergine ýerleşdirmeli we soňra ony ýok etmeli. Agyz örtügi çykarlandan soň elleri hökman ýuwmaly ýa-da ziýansızlandyrmaly. Edi watandaşlar, şu düzgünleri berip berjay etseňiz, ýylyň islendik pasynda siziň janyňyz sagdyn bolar. Agam, siz şu gyzy gördüňizmi? Ýok, men göremok. 25 ýaşly göregi, düň giýje ştaýdan geçin bolmak mal, ýa-da şuwun göziňe ilmedimi? Ýok, göremok. Asla göremokmy? Şahaýym sowap barý, al agam. Ene agam, salam aleykum. Aleyküm salam. Şu gyzy gördüňizmi? Ýitirdik, tap bilemdik. Göremok. Sag bol agam. Agam. Agam şoňa seret. Näçe gram çykjagyny oýlanyp gör. Ýok, gerek däl. Ara saltyn 100 ýıl ýere ber bolly. Gerek däl, ho, gerek däl diýdimi? Agam, şu monjuga seret. Sag bol gardaş. Bakady 200. Ýok, Sen gerek 100 däl. ýere beräý. Gerek däl ho be. Alayda ho, men gymmat berem oga. Bu näme boluş? Onu nirden tapdın? Kimden aldın? Ýakamy goý berew. Ayt diýen saňa, oň ýesini nirde, gepne! Hani bir minut garaş. Bol ya, çekeleşip durma. Oly ayt! Hey, saklan! Dur diýen saňa! Saklan! Dur diýen saňa! Şol mozuň efimeň üçin gat edýän adam! Dur! Dur diýen saňa!
Dur, maňa oň diýdiňi aýtaň bolýa. Kaçıp boldun mu? Dur ağam dur. Ayak çek. Eşdeğin Dur koy ver. Gördün gerek. Ayt, gördün gerek. Göreme ağam. And içen men onu göreme. Yer onun moğazını derip taptın. Men onu taptım. Yola taptım. And içen yola taptım. Menden soğuşunu açtın mı? Soğuşun mi? Bana onu değil dedin ayt. Men sana kömek edeyim. Polisiye aytman. Salam. Salam. Yani yollaşımın kapsıkçısaydı kalıp durun. Men şonu almaya geldim. Adı ne mi? Nüsret Korcun. Hova. Giyecekin ovası belli koyuptur. Kapçığı 119. belirli otoğu verdim deyiptir. Neden berdeken o? Yeri yok mu öyle hadır otodum ka? Barlap göreyim. Henüz otoğun açığı tavşılmandır. İsteseniz beni canıt göreyim. Yok okmannel. Men ödüm bararım. Bol ya. Şep tarafta lift var. Şoňa bineyin. Sağ olun. Sağ olun. Salam. Men Nusret Korcan, ýalňyşmasam gapçymy mihmanhanada goýupdyr. Şonu almaga geldim. Howa, gapçyňyz otoňyzda goýulypdyr. Oto heninem açykmy? Howa, açyk. Ýani ýollaşyňyzam ýaňy torap gitdi. Ýani ýollaşym? Howa, olam otoňy tarap gitdi. Ýeri seredin liftiň ýanyna durandyr. Maral? Nusret. Maral. Maral dur. Berde ne işin var? Kapçıňy şu taýtly goýupsyň. Soňa jaň edip bilmändirler, öýe jaň etdiler. Menim almaga geldim. Nemi, sen ötön akşam bu ýerde boldunmy? Sen alat etdim. Telefonuň almadyň ol bir bela sataşyndyň öýtdüm. Hiç sat bolanok. Ýör gideli. Kapçyň näme? Ay, soňalaryň. Otodadyr. Barbyr hiç kim ellemez. Ýör gideli. Uy.
Nusret, şunça gelelimize göre alay eli. Elimizde gelmeşesi yok ha. Yer. Nusret, otoda bir var ödyen. İşiniz ileri bolsun. Otoğunuzda öňüňizden bir kapçık çıktı mı? Wi, ha varın. Sipir börkem gördüm. Hova men yapçığım. Yer bolya, inni yer hadi, yer. Sağ olun. Güldüren gawun ya näme üçin ýüzüň tutup otyrdyň la ho? Ay yok, gözüňe gözünden ulaymadın. Hemme dal bir kemsiz. Durmuş gyzykly. 3 ay öňüm bir köşkde ýaşap ýördüm. İslen zadym bar, islen zadym edýädim. Ejem kakam uyalam vardy. İň gowy mektepde döşüm gaýşardy okaýadym. Ýöne häzir çörogramlap alýar. Ýaşaýyş derejemi pete gaçdy. Garip durmuşyň baý durmuşdan gowy bolmajagyny nirden bilýän? Belki o sana öňküdenem has gowy peýda getirer. Belki ýamanly pikir edýäniňem ýaşylygy deger. Ýaşaýyşyň gowusy şumy, mektebe gidip bilemok. Ýollaşdym men üstümden gülýär. Köçede galyk. Maşgalam derbi dağın boldy. Uyam ýetdi, bir köp pulum ýok. Bu dünýe rehimsiz eken. Hemme zat ýakymsy berber. Onsoňam ertir başyma nähili bela geljen bir Hudaý bilsin. Başdan geçirenliğe değrenip bermede düşünjek bol. Bu dünýä almady kömürden saýgaryp bolýan syýnak ýerdir. Özüňi oýnatma. Şeýle owunjak biderek sözleri ananyp, ullukan syýlagdan mahrum bolaýma oglum. Ullukan syýlag nähili nirede? Geçip barýan ýoluň tikenne, otuna iýilişip ýoluň soňuny görmän gaýtma oglum. Nädip bileli, nädip düşüneli Arif daýy, nämeň ýagşy, nämeň ýamanyny nädip bileli Arif daýy. Hä, Ömer, bir zat boldymy? Ýagdaý çylşyrymly Arif bolsa, diýsen kyn näme pikir etjegmi, näme islejem bilemok. Kyn görmesiň ýanyma gelýdi. Sen nirede? Hastahanada bolsa. Näme? Hastahanada? Meral, Maral, sen miydin kızım? Nusret, oğlum. Senem geldin mi balam? Seydip hemişe bir yerde ağzı virse bolup ýaşaň oğlum. Biri-biriňizden gatty görüp beýdip bermäň balam. Öten akşam nerede boldun oğlum? Mehmanhanada. Wah hey balam. Yersiz ýurtsuz öýüň öwdaryň ýok gal mehmanhanada näme işlep ýörsiň? Bu taýda eçen kakan ýany ýollaşyň çygylen mara balam öýümüz bar. Azajyk diýinçalçak eje. Oğlum, Nusret, nesihatyma kulak as balam. Bagtyňyzy elden gitirmäň. Maşgalaňyza, diliňize de eýe bolun. Bu durmuşdur, gul bakçasy däldir. Şeýle bolaýanna da gülüňem tikeni bar ahyry. Adam oğlunun başyndan her ýyl bela ýenip biler. Gözü baglanyp biler balam. Ýöne er aýal bir-birini gollap berip agzy bir bolsalar her ýyl kynçylygam geçip gider. Sizem bir-biriňiziň gatyryny bilip ýaşaň. Nusret. Men beýle bolmany islemedim. Lukman bilen gürleşem soňam gaty gynandym. Sözüne de sen men gaharym getirtdiň welin.
Meni bağışlı. Göwnüňe degdim. Durmuşda iň gaça durýan adam sen raýyň ýykmak. Sen meň üçin hemme kişiden hat ýakynsyň. Ýan ýollaşymsyň, söýgülim, dag ýaly diregimsiň. Başga bir sebäpli dyrnaňa dep berýese men gaharlanarym. Şu sözleri agdymdan nädip çykaran mene bilemok. Uzun gece gözüme uyku gelmedi. Doğuda kodunu düşen ýaly binçalyk bolup ýattym. Senden gidin Lukmana görnenim için özümde diýsen gaharym geldi. Ýöne sana özüme kilgeden ýalyk duydum. Men sana hiç haçan yalan sözlemedim Nusret. Bar da yok, yok da bar diýmedim. Men ýalňyşlyk göýberdim. Haýyş edýän meni bagşla. Bağışlarmı? Dinan başgaly adam bolmagy başarmaly gerek. Başarnykly adamyň hukman arkatyna baýlygy bardyr diýendirler. Teň arkaňda şol ýaly baýlyk barmy? Ýöne tersine bolsady, belkim hemme zat görnäk ýyl ütgeşik bolardy. Hukman öz diýeni bolmaly näle ahry? Hanay, baýlyk teň ýaşaýyş durmuşyňy ütgedip biler. Sen akylly başly, nämen saýlap nämen goýjaňy özüň bilmeli. Sen parasatly adam. Erkin pikirli adamlar elmede ama en doğru karara gelýändirler. Saýlamagy başarýarlar. Sen men bağışla Maral. Men günämi geç. Sen men sebäpli boldy. Yeri näme üçin beýtdik bilýärmi? Men ýüregime düşdi. Barbar ýyllar boýy dymyk gezdim. Bunlar artık çydamadım da näme deýin. Menin hyýalyň ýüzüni göresiň gelenok. Sabır kesem doldy men. Hemişe duýgularyňa görä däli ýagdaýa görä hereket eden okmudyň. Käşke hyýaly kowmakaň şonu ýadyňa salsadyň. Indi saýgyna näme diýjek? Halas bolmaň, şoňa bagyllymy? Şoň kömegi bilen korjonlar ýer bilen ýegtan etjekdiň. Saýgyn hyýaly özeli bilen baglanşdyrmaň ýerine kowanyň bilen wagty, şonu da taňa kömek eder öýdü. Ne bilen perikelleme gelmendir. Bir çygara galmış diýseni. Saýgyndan başga ýapşar ýaly adam galmady meje. Üstesine o seni ýene arşa galdyryp biljek gaty ynamdar adamdy. Gaty ulakan ýalňyşlyk goýberdim. Onu elimde saklamalym. Saýgyn üçin saklamalym. Ana ödem geldi. Şimdi nasıl Indi oňa nädip taýrak bülbül uçurdum diýip aýtjak. Merhaba. Salam. Hyýal öwde mi? Aslında hyýal dün görmäge geljekdim. Gawahanadan boşandan soň. Ýöne işte duýdaňy bir mesele ýüze çykdy. Giýjäniň ýaryna çeli işlemeli boldum. Şuna bir şey gitmeýän kam bir dewip geçeýin, gözüň aýdyn diýen diýdim. Nime? Hyýal öýde del. Häzir berde ýok. Onunla gelenler şu gülleri gowşuraýyn. Menem akşam işten soň ýene aýlanaýan. Hemme zat yer beri gerek. Bir mesele ýüze çykdym ýa. Yok yok. Hiç meselede yok. Yeri hyýalyň jansaňmy? Bir zat boldumy? Bal hanım, hyýalyň ýagdaý gowy gerek. İçeri girsen gowy Onunla başga çykalga ýok diýäňde Şahin ağa. Hasaplyň bakalanyryma kepi namatyny gördüňiz. Ýagdaý şeýlerek. Hoş geldiňiz Şahin ağa. Hoş gördük Jenap Nusret. Ýaxşymy? Hoş geldiň oglum. Ýagdaýlaň gowmy? Gepleşesiň gelýärmi? Häzir del kaka.
Bular näme? Näme edýäňiz? Kärhanan peýda diýen hasabaty hemen bahalynyrmy kepilnamasy. Moň üçin heni ýerdelmi? Aradan näçe wagt geçdi? Gaty hiç bolmanka çäre görellidik. Tögdada ziyanın peýda çekmegi mardyr. Dynansam Korjon Holding gerimi uloldup bilmedi. Birden ka emele gelen bu ösüş agyr boldy. Göterip bilmedi. Kärhana güýçlenip kökürmegiň ýerine nagyt pulla ýetmeçilik çekýär. Awraýyny ýitirmeň bäri ýanyna dur. Ömer öňden mer aýdyp berdi. Muňal tiz ösmek gowdal. Hötdesiniň gelip bilmez diýädi. Dogry aýdypdyr. Yer näme teklip edýäňiz? Näme etmeli? Üýt göçük saýlar ýalýar ýok. Ýükümez agyr boldy. Kaldırma üçün ýalymyzy golla örjek birini almaly. Şahin ağa kärhana maýy goýup biljek bir paýdar tapdyr. Nagyt ýetmezçiligimizi şoň üstü bilen dolup bilersiz. Elimizdäki mümkinçilik bilen işi ýola goýmak kyn. Ýitirýän her bir pursatymyzda ullukan ziýan çeker. Yerol paýdar kim? Tanaýansyňyz öýdemok. Ýöne şu gün akşam sizi tanıştyryp bilerim. Sizin üçin hem laýyk bolsa, akşam bilen ahar ýeriz. Käze hyzmatdaşlygyň düýüni tutduňyz bolar. İsteseňiz şoňa jaň edip habar bereýin. Özü guruluşyk budagynyň mühim adamlarynyň biri. Siýasatda da tanaýanlary diýsen köp. Her ýerde de ady ýaly awraýy gaty ýokardyr. Saýgyn şolak. Hyýal nädip howp bildiň nädip? Sen bilen ılalaşmadyk mı näme? Unutdyňmy? Hyýal meňle barlaşdyrmak üçin ırmaldanmydyn? Näme şu howýan ýakynlaşdyrmaň ýerine näme şu uzaklaşdyrýan? Yer men ýalňyş birine. Kızmalyk edipdir. Ýöne men derrew hyýal taparlam ýalňysymy öwedin dolaryn. Taparsyň, hyýaly derrew şu öýe getirersiň. Ýogsa da ılalaşygy bozmaly bolar. Düşündiňmi? Şu harabylykda çüýre belersiň. Korjanlarym sen ýagdaýyň görüp hedil edip heşelle kakarlar. Ne baýlygyny ýyryny alyp bilersiň, ne de awraýyny. Yok. Oň ýaldak bolmaz. Hyýaly taparyn. Sen diýeniň bolar. Söz berýän. Yer sen etdiň? Näme etdiň? Bir ugurun tapdyňmy? Şahina bilen gepleşdim. Kärhanaň paýdary bolma mümkinçilik bar. Dogrudanmy? Hakykatdan hem Korjon Holding paýdar boljakmy? Ýan çekjegem bolsam şoňa synaşyp görjek. Ýöne eger ýerine hyýal alyp bilmeseň, sözüňde durmasaň, şo ýany senden bir näçe esep çykararyn. Düşündiňmi? Hyýalyň her bir ädin äliminden habarym bolmaly. Öýe geleni maňa jaň et. Elbetde jaň ederim. Saýgyn. Maňa bir näçe minutyň tarp edäýdi. Men keypim ýok beri. Näme aýtsak bolsaň derrew aýt. Kiçijik bir kömek.